Aşgabatyň etegindäki Gurtly owasynyň golaýynda bolan ýol helakçyliginde 3 adam öldü diýip Adatlyk radiosynyň Aşgabatda habarçylarynyň biri habar berýär. 23-nji ýanwarda Gurban Sultan Eje köçesiniň urunda ýol helakçyligi boldy. Ýokary tizlikde barýan Toyota Camry kysymly awtolo ýoldan çykyp elektrik sütününe kürsä vurdy. Ulan ogdalmagy netijesinde onuň içindäki 3 adam helak boldy diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gildiňlik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 27-nji ýanwarda gurrun berdi. Adatlyk radiosynyň habarçysy bu barada polisiýa işgärleriniň we waka şaýat bolanlaryň ençemesi bilen söhbetdeş boldy. Anonim şertde maglumat beren polisiýa işgärleriniň aýtmagyna görä, olar wakanyň bolan ýerine baranda ulagdaky adamlar diýirdi. Ýöne ýangyn howpsuzlyk işgärleriniň ýörite ulaglarynyň wakanyň bolan ýerine suwsuz barmagy odalan ulagyň tutaşmagyna sebäp bolupdyr. Bu bolsa adamlaryň ulagyň içinde helak bolmagyna getiripdir. Biz ýol helakçylygynyň bolan ýerine ilkinji bolup bardyk. Desine awtologyň içinden adamlary halat etmek üçin gapylary açmak synanşymyz başa barmady. Ulagyň kaportundan tüsse çykýardy. Biz haýal etmän ýangyn howpsuzlyk gullugyna jaň edip helakçylygyň bolan ýerini aýtdyk. Şol telefon jaňyndan 15 minut geçmänkä ýangyn söndürji ulaglar geldi. Şonda awtolog ýanyp başlady, emma ýangyn söndürmäge gelen ulagda suw ýokdy, boş bolup çykdy diýip Aşgabatly polisiýa işgäri Adatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Aýdylmagyna görä şondan soňra Bagtyarlyk etrawynyň ýangyn howpsuzlyk bölüminiň işgärleri ulaglara suw doldurmak üçin ýygyna gidýärler. Şol wagt helakçylyga uçuran awtolog partlaýar. Ot asmana galdy. Biziň hemmämiz otdan daşlaşyp howpsuz aralykdan seredip durduk. Biz ýene-de ençeme sapar ýangyn howpsuzlyk bölümine jaň etdik. Ýöne olar 1 saatdan soň geldiler. Tiz kömek ulagy hem geldi. Ýöne ýanganyň ýanyna hiç kim golaýlaşyp bilmedi diýip polisiýa işgäri aýtdy. Belläp geçdik, Adatlyk radiosy Türkmenistanda ýangyn howpsuzlyk gullugynyň ulaglarynyň ýanynyň ýa-da helakçylygyň bolan ýerine suwsuz barandygy barada mundan ozal hem habar beripdi. Polisiýa işgärleriniň we şaýatlaryň sözüne görä wakanyň bolan ýerine ýurduň içeri işler ministri Mähmethan Çakyýew hem baryp görüpdir. Ol Bagtyarlyk etrawynyň ýangyn howpsuzlyk bölüminiň başlygyny desine tutsak etmegi buýurup waka barada derňewleri başlatmagy tawşyrypdyr. Adatlyk radiosyny Türkmenistanyň içeri işler ministrligine jaň edip bu maglumatlary tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek başartmady. Bu barada Bagtyarlyk etrawynyň ýangyn howpsuzlyk bölüminden we Bagtyarlyk etrap häkimliginden hem kommentari alyp bolmady. Şeýle-de bu ýol helakçyligi barada adatça bolşaýaly ýurduň metbuat serişdelerinde de haýsydyr bir maglumat göze ilmeýär.